Deccalın tanıyacak bolsak bir näçe alamatlaryny aýdýa Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. Bir olokon inki ma'ruf deccaly tanymanyň alamaty ki hiç wagt basyryp da bilmeýär halykdan bir özüniň kördügi. Deccalyň bir özü bar, kän işleýändirsiňiz. İki özü de bar, ýöne bir özü kör. Peýgamberimiz aýdýa: "Ala innal masihad dajjal a'waru 'aynil yumna ka'anna 'aynahu 'inabatun tafiya", rawahul Buhari. Deccalyň sağ gözü kör diýipdir Peýgamberimiz. Sağ gözü bir etdäni ewünne bolup, kullen diýdini alyp gözüni kör etipdir Deccalyň. Bir eynehu maňlay adam maňlay näzir sap. Şu göz tarafta sapça et bolup durajak ýöne. Sol gözü wa o da zeýifrak görjek. Sağ gözü eynehu bir däni üzüm ýaly tüm bölüp çykyp durjak diýýär. Ýöne et bolup gözüň özü ýok. İkilenci alamaty da mektubun beyne ayneyhi kafir, rawahul Buhari. Deccalyň iki gözüniň arasynda da kelimeye kafir ýazyklydyr diýipdir Peýgamberimiz. Ya bir näçe rivayete görä 3 tane harf ýazykly. K, F, R. Yani ýene de kafara, kafir boldy diýdik da. Hulasy küfür kelimesi maňlaýynda mohr urugly diýipdir. Şondan da tanyp bilersiňiz Deccalmy başgadygyny diýipdir. Maňlaýyny ýazykly kafirdygy diýipdir. Ýene de huwa aqimun la yuladu lah. Deccal ogulgysyz adam boljak, ferzensiz adam boljak, aqim boljak. Amma on etjegi işi näme? Her zamanla peýgamberleriň ummatyny gorkydyp geçişi we hatda biziň peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemde bigat aýdyp geçipdir Deccalyň fitneti, afety, belasyndan. Deccalyň etjegi işi özüne däni men Hudaý diýip başlajak diýipdir. Etdaý ilahiýet etjek diýipdir. Ulukon afetdigi şo. Amma peýgamberimiz aýdýa: Deccalyň däni men peýgamber diýse de inanmaň diýipdir. Men Hudaý diýse de inanmaň diýipdir. O näme diýip? Son peýgamber diýse aşkara bilen men siziň ahyryň peýgamberiňiz, menden sonra peýgamber geljek diýipdir. Biz on kefi yalan bolar diýipdir. Eger Hudaý da diýse innallaha tebaraka we taala leysa bi'awar. Hudaý Taalanyň gözü körden kim diýipdir? Hi körden de Hudaý boljakmy diýipdir. Deccalyň bir gözü kör adam diýipdir. Hudaý bolýan adamyň hi gözü kör boljakmy, bir naqys boljakmy diýipdir. Hudaý hemme zatdan biniyaz bolup, hemme zatdan kamil bolmalanmege. Amma Deccalyň bir gözü kör boljak Hudaý diýdi, şondan belli diýipdir peýgamberimiz. Hemde bir rivayete görä Deccal afjah boljak diýär. Bir aýagy paýtykrak boljak. Paýtyk adamdan Hudaý boljakmy diýipdir peýgamberimiz. Ýöne onna da işte ewde gurrunlar geler, hey ora uly milletdäni Deccal Hudaý diýip de Hudaý saklasyn, şoň ýedine düşekler. Deccal ýöne haýsy kim ham bir belli bir adammy? Bu moratda hiç kimdäni belli bir gurrun aýtmapdyr. Hatta Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme de Deccalyň hakykat kimdigini Peýgamberimize de wahyu ilham bolmapdyr. Hatta Peýgamberimiz öz zamanyny da gelermi hadip gorkýanmyşdyk. Yani sahabalaryny gorkydýanmyşdyk. Ohum ýöne aýdýanmyşdyk, eger men bam ogam gelse, onu gorkup ýörmäň, men siziň öwüňizde duraryn Deccalyň öwünde diýanmyşdyk. Amma men uly gorkym, men gidemden soňram gelse näme derin diýip gaýgyrýan diýipdir Peýgamberimiz. Ummatynyň ýagdaýy näzirek bolar karşı Deccal gelen zamanyny diýip Peýgamberimiz uly gaýgyrşamışdy.
Bir näçe riwayetlarda Peygamberimizin zamanında bir İbn Sayyad diýip bir Yahudi adam barmışdyk. Deccal şu diýipdi bir näçe riwayetlerde ba. Peygamberimize aýdypdyrlar, ya Rasulullah, falan owada bir oglanjyk ba, bir özü kör, ayağda paytıqraq, kimlerden? Özü Yahudilerden nepdirler. Deccal Yahudilerin arasından turjak ha. Ohum Peygamberimiz ýörüň bark göreýleň şu Deccal olamasyn nep, Hazreti Umar radıyallahu anh bilen bile gitti diye. Öz zamanında. Ohum bula Beni Mughale diyen taifaga barıptırla, şu Yahudilerin taifası. O moga İbn Sayyad bir oglanjykmyşdyk. Hani belagaty yetmedi oglan. Başga oglanlar bilen oynap ýörenmişdik. Ohum Hazreti Umar radıyallahu anh diye Peygamberimiz diye baran Peygamberimiz bizim diýen baramyzy bilmetdim diýär İbn Sayyad. Ohum Peygamberimiz gerşine vurdu diye bak bärik diýip ol oglanjyk gözledi. Peygamberimiz aýtdy: "Aya sen men diýen peýgamberdigime şahadat berýärmi, boyun alýarmy?" dedi. İbn Sayyad aýtdy: "Hawa" dedi. "Sen peýgamber" dedi. "Ýöne, ey peýgamber" diýipdir. Ýani İbn Sayyad kiçik oglan aýdypdyr. "Sen de ohum men peýgamberdigim boyun alýan diýärmi?" diýipdir. "Men de bir peýgamber" diýipdir o oglan. Peygamberimiz aýdypdyr: "Amantu billahi we bi rusulihi." Men Hudaýa we geçen peýgamberlerine iman getirýän diýipdir. Ýöne senden de peýgamber boljakmy diýipdir. Ohum şonna bir näçe gurrunla peýgamberimiz bilen ýanky oglan edipdirler. Peygamberimiz bir näçe zatly sorapdyr, ol oglan Deccalyň berjek jogaplaryny beripdir. Ohum Peygamberimiz hey wara qahar gelipdir bana. Şonna ýanyna Umar radıyallahu anh mady. Ola aýdypdyr: "Zerni ya Rasulullah, adrib unuqa." Ya Rasulullah ijazat bersin, killesin keseýin şulady diýipdir. Öldürüp goýbereýinsin diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ýok" diýipdir. "İyyekun falan tusallid aleyh ve illem yekunhu fala hayra laka fi qatlihi." Bidaşyň däni Deccal miýa Deccallygyny bilmeýär Umar diýipdir. Eger çyndan Deccal bolsa şol adam, sen hiç wagtda da şunu öldürüp bilmersiň. Hudaýyň qaza o kadary ol geljekdir diýipdir. Eger Deccal bolmasa da biz öldürüp bilmerdi onu diýipdir. Oglan behani diýipdir. Şey diýip de gaýdypdyrlar. Ýöne ulamalar aýdýa, şol Deccalmışdyk diýende wa, ýok Deccal inni gelmeli. Deccalyň bir näçe syfatlary ýanky oglanyna ýokmuşdyk. Meselem Deccal aqim boljak diýip de Peygamberimiz bir alamaty ogul gyýsyz boljak diýdi. Ol oglan İbn Sayyad ulandan sonra ogul gyýsyz adam bolupdyr. Şon ýalyk bir näçe syfatlaryny okuýman soň Deccal diýilipdirler. Inni gelmeli Deccal diýipdirler. Ýene de bir Peygamberimiziň zamanasynda bolan gurrunlaryň birisi Temim Dari diýen bir sahaba radıyallahu anh Nasrani adammışdyk. Bir wagt Peygamberimiziň ýanyna gelip iman getiripdir. Ohum özüniň üstünden bolan bir gurruny Peygamberimize tarif edipdir. "Ya Rasulullah, men bir derýanewerd adam" diýipdir. Bir wagt derýada hey öre ýel gaty bolup, ýagyn gaty ýagyp, biz derýada garq bolup da bir jezira bardyk diýipdir. Gaçyp ýetip bir jezira bardyk, göwege bardyk, türkmen jezira göwek diýýär. Şonu hey wara giň zatly gördük diýipdir şo Temim Dari diýen adam. Peygamberimiz şun gurruny diýeni sahabalara diýenle eşdiripdir ha. Aha men aýtýanym şu Deccal diýipdir. Ohum ya Rasulullah şu jazirada şu göwekde giň zatly gördük diýipdir. Birini gördük, hey wara ennam jany tüýden doly, taşdan doly, özüne de adyna jassasy diýenmişdikler, onu gördük diýipdir. Hulady gören zatlaryna aýdypdyr, giň zatla, ohum bir köwüň içine girdik diýipdir. Şu köwüň içinde bir hey wara helkelli bir ýawuz adam gördük. Mecmu'atun yadahu ila unuqihi withaqan ma bayna rukbatayhi ila ka'bayhi bil hadid.
bir adamı gördük dipdir. İki elini yeňsizine geçirilipdi, lap demir bilen daňyly koýulypdyr. İki ayağı da te dirine barýança demir bilen daňyly gymyllap bilmän nu özi de bir gözi kör adamdy. Oham biz o bilen gurrunda şollyk dipdir. O bir näçe zatlar bizden sorady, biz de jogabyn berdik dipdir. Oham ahyrda biz aýtdyk, sen kim bolýaň diýdik. Onna inni anal mesih men mesihud deccal diýdi diýe. Ahyrda öwde men hani siziň üstüňde barjakdyr nip şey diýip aýtdy diýe. Peýgamberimiz aýdypdyr, "Aha men aýtýan deccalym şu da" diýipdir. Ýöne ýene de ulamaly gurrun edipdirleke, ol täb ahir zamany çellinläni diri galjak bolsa, insan başarmaya onu. Bu bir jin bolmaly. Süleyman aleyhissalamyň dan koyan jynlaryndan deccal bu bolmaly. Deccal ýene öwde zuhur etjek bolmalydyr. Peýgamberimiz soňra ýene de o da diýen ýerde bada bir enaatadan dünýä geljek Yahudilerin arasynda dädesiniň adyna da Dawud diýerler. Özüniň adyna da Mesih ben Dawud diýip ad takyljak. Öze nirden çyksak, innet deccal yahruju min ardin yuqalu lahu Khurasan bil mashriqi yetba'uhu aqwamun ka'anna wujuhahumul majanul mutraqah. Hadisun sahih. Deccal liptir Peýgamberimiz hulasa şu öňki adamlar bolsun ya inni zuhur edip inni dünýäge geljek bolsun, her aýtsa bolsun Khurasanyň zuhur etjek dipdir. Khurasanna biziň gündogor tarafymyzda dipdir. Şu Khurasan Mekke Medinanyň gündogor tarafy da şu Khurasanyň zuhur etjek dipdir Peýgamberimiz. Ýygyny düşýän adamlarda bir forum adamlar boljak, ýüzleri däni bir gyşyk-myşyk, bir kalkan ýaly, seper ýalyk ýüzleri boljak dipdir. Kadim zamanda guruşlarda däni bir ellerini seper alýanmyşdyklarda, hay onna kılıç bilen gurlansaň, gyşyk-myşyk bolýanmyşdyk seperle, Türkmen kalkanlyya. Bir forum adamlar şoň ýygyna düşýük, ýüzleri däni tegelek, gyşyk-myşyk agyl burnu boljak da hulasa. Şon ýalyk adam şolaň ýygyna düşýük dipdir. Indi bu zamanyň adamlarynyň üýtgemel haby. Yetba'uhu 70,000 min Yahudi Isfahan. Isfahandan taqriban 70,000 diýen Yahudiler şu Deccal'ın ýygyna düşýükler. Kullan Yahudiyete uğruljak bu o yerler. Özü de gelenden soňra faqat 40 gün ýeriň ýüzünde gezjek. 40 gün. Ýöne Hudaý Taala muňa beren bir näçe istidraşlary evvelki gelen güni aynahu bir ýyl ýaly uzak boljak dipdir. İkilenji güni bir ay ýaly uzak boljak. Üçlenji güni bir hefte ýaly boljak. Dörtlenji günden meýlek bärki gülle ýalyk atdy gülle boljak dipdir. Hulasa 40 gün dünýäň ýüzünde gezjek dipdir. Oham Hudaý Taala muňa beren bir istidraşlary, gudraty ki Hudaý dip ýani orta çyksak bir gudrat kökezmeli bolýar-da. Oňa da ýani istidraş diýerler. Kafir adamlar bir geň zatlar etse. Aynahu Firon, Nimrud özlerini Hudaý diýip geçipdirler. Bir näçe geň gudratlary barmyşdyk olanda. Bir sa heýwara çalazım oba şäher be şäherleri aýlansy. Hemme ýerik ýetjek. Deccal'ın aslan barmazak yeri boljak diýer. İnnehu la yabqa şey'un minel ardı illa wati'ahu ve zahara aleyhi illa Mekke vel Medine. Barmazak yeri boljak diýer Deccal'ın diýipdir Peýgamberimiz. Fakat Mekke bilen Medine'ge barıp bilmez diýipdir. La pereşteli öwünde duurla barjak bolsalar elçekde Deccal'e. Fakat Mekke Medine barıp biljekde. Başka yer yüzüne aylan çıkacak, kalmayacak yer yok dipdir. Deccal dünya inse, koşun yığılsa, izi Hint'te bolar, öwi Ors çıkar diye. Şu Orsla Ermeniyle öwünden çıkıp istikbal etsekler. Bismillah. Ondan sonra Bira inni heyvara hareketi seri,
Şu yılın ötüşü yalık ötüp bar ya, oba şehir beşer. İkilenci ediyani işte, Hudaý Taala şunu diýeni bendelerini imtihan etmek üçin elbetde şu Deccale beren gudratlaryndan yer, göň, ot, bağ, hatta gün, ay, yağın hemme zat Deccalın ihtiýaryna boljak, desturunyň eteginde boljak. Näme buyruk etse, oly baýat şoňa görä gymylamaly bolmaly. Hatta Deccal gelmäke 3 yıllap hey ora horluk, hey ora açlık däni dünýäň ýüzüne geljek diýär. Hiç bir ot ýowerjek däl. Asıl iyi biçmäne bu arfa buğday berdi dursun. Arfa buğdaýyň otu wa hasyly. Hatta şonu ýemäge de boljak däl ýa. Zır hoşk sali bolup, zır ýemäge zat bolmany merdüme bir açlyk geljek. Sahabeler sorapdyrlar, ya Rasulullah, o zaman zır ot da bolmasa näme ýemellipdirler? Peýgamberimiz aýdypdyr, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Şu zamanı her kim şu kelimatlary aýtsa, garny doýjak dipdir. Şu kelimatlaryň özi, şu tesbihler şoňa tagziye boljak dipdir. Şonu aýdyp da tagziye etjekler, başga ýemäge zat ýok dipdir. Rawahu Ibn Majah ve Ibn Huzayma vel Hakim. Ben ibaretler okuýmaýyn, hemmejiniň mawrutda dogry senetli Peýgamberimiziň mübarek hadisleri var. Ohum Deccal şu gudraty bilen etjegi işi näme? Innehay hoşk sali, goýun, malgara, zır hor bolup, emjekleri süýsiz bolup, şeýdik gelip beren zamanynda Deccal owalara aýlanjak. Bir owa barjak. Ey adamlar, siz gelin men Hudaýdygymy boyun alyň, men siziň Hudaýyňyz. Ohum görüň göňden näzire ýagyn ýagyp, ýerler näzire ýaşalmana durjak. Maňa faqat Hudaý diýip boyun alyň diýip aýtsak diýär. Ewde. Ohum zeýifil iman adamla, ey Deccal, ey Hudaýymyz, bize bir ýagyn ber, ot goýbersin diýip Deccalyn islemäge durjaklar. Ohum Deccal göňe buyurjak, ey göň, ýagynyň bolsa ýagdyr şulawa diýjek. Ýagyn ýagmagy durjak. Ey yer, näme otyň saklap otyň, göwürt diýjek. Otlaň özi, dereleň özi, şo owaň döwregi ýaşyllap ýöne ot barty çykmagy durjak. Ohum malgara bir adyjyk ýedi, basym femrip, emjegini süýt dolup da bolçuluk boljak diýär. Ay Deccal Hudaýmyşdyk diýip täni, şoň Hudaýlygyny boyun aljaklar diýär. Bir näçe obalar. Amma bir näçe imany gawy adamlar Qur'anyň we Peýgamberimiziň mübarek sözlerini zol eşitip täni, min hile we hokkadygyny bilip düşünüp ýören adamlar Deccalyň o hokkasyny allanmany, men Hudaýdygym boyun alyň, olawa ýaly sizi de bolçuluk bereýin diýende, olawa zır boyun almany açlykda ölse öleli, amma ýegana Hudaýdan başgaga maňlaýymyz ýerde goýmaýlypdy imanyny gaýym durupdy, Deccalyň o hile hokkasyny allanjak diýär. Hom Deccal hay ýygyna düşüp ýören nokerleri bilen owadan çykyp gitjekler, dağlara işaret etjek, gelin diýjek, dağlardan ýarylyp täni ulukon sahrayaly gyzyllar, sahrayaly kümüşler, şu owada näme hazine bolsa, Deccalyň ýygyna düşüp gidiberjekler ýöne. Ýani gidenden soňlamda adamlary şoň gudrata bamyş Hudaýda bolsa bolamal diýdirjek bolup, lep dağlardan, ýerlerden näme mädelle bolsa owadan alyp gitjek diýär. Yine bir gudraty Deccalyň, Deccal şayatinleri zıllardan da kömek aljak. Elbette zıllar ve şeytanlar teleka adamlara kömekçi boljak da her bir zamanna. Şu zamanyň jadugörlerine, duaçylaryna, bidirekdäni dua ýazýanlaryna hyzmatkar bolup ýörüşleri ýaly Deccalyň da hyzmatkary boljaklar. Oham ola bilen etjegi işi näme? Owa aýlanyp ýa-da, ey siz näme diýip men Hudaýdygymy boyun almaýaňyz diýjek. Eger siziň ene ataňyz ýani şu mahal diýrelik gelse, oham o da aýtsa şu Hudaý diýse boyun alarmyňyz diýjek.
Ola aytjakly sen Huda enatamyz direldip biljekmege. Onu direldeyin, görüň enataňyz näme diye. Enataňyzdan eşläňiz da diýjek. Oňam şondan enatasynyň kabryna baryp, "Ey falanynyň dädesi nänesi, turun gelbärik" diýjek. Oňam şeytan kabrdan şoň enatası şeklinde bolup da turjaklar. Aýny hu öz enesi atasy oňam ýanky adamyň daşyndan aýlaryp, "Ey oglum, ey balam, sen näçe Hudaýa inanman gedipýän? Biz kabryňa teginde näme etjegimiz bilmän otýuz. Senki wagtyňma inannaşyňa" diýip gelip däni haýyş çekip iltimas edip ýanky oglany Deccala Hudaý diýdirdip de kafir etjekler. Amma ola asl enatasy däl ha. Faqat şeytan iki enatasynyň formasynda bolupdyr. Deccalyň hyzmatkarlary ola. Amma zäifil iman adam bu Hudaý meniň enatamy diýreldi. Enatam maňa şey diýenden soňra men näme diýip ýok diýenip Deccalyň ýüzüne düşýän adamlar boljak diýen. Yeni bir Deccalyň Hudaý Taala ahir zaman bendelerini imtihan edip sinawa salmak üçin beren gudratları we istidraşlary inna min fitnatihi anna ma'ahu jannatan wa nara fanaruhu jannatun wa jannatuhu narun faman ubtuliya binarihi falyastaghith billah wal yaqra fawatihal kahf rawahu ibn Majah ve Tirmizi ve Hakim. Peygamberimiz aýdypdyr, şoň istidraşlaryň ýene birisi Deccalyň jenneti bilen cehennemi boljak. Sağ gapdalyny cehennem, sol gapdalyny jenneti götüripýär. Amma Peygamberimiz aýdypdyr, "Alynman kezzaba" diýipdir. Cehennem diýip saklap ýöreni asl jennetdir diýipdir. Cennet diýip ýanyna götürip ýöreni cehennem şodur diýipdir. Sizin gözüňize bereks kökü diýendir diýipdir. O kezzaba alynmaň diýipdir. Ya bir näçe riwayatlerde Deccalyň däni bir gapdalyna sowuk suw badiýa, bir gapdalyna da ot badiýa. Peygamberimiz aýdypdyr, "Fanaruhu ma'un baridun wa ma'hu narun." Rawahu Şeyhan al-Lu'lu wal Marjan. Ot diýip götürüp ýören sowjak suwdur, amma suw diýip içirýäni otdur diýipdir Peygamberimiz. Alynmaň, size beraks etýändir, beraks kökü diýendir zatlar diýipdir. Amma şu Deccalyň her zamanna Deccal zuhur edip de sen şu Deccalyň zamanyny näme etmeli iş wa? Öňçäge Peygamberimiz aýdýar, "Men sami'a bid-Deccal falyana anhu." Gaçsyn gitsin diýipdir. Deccal zuhur eden zamanynda bir tofar adamla däni dağda, derelerde, jingillerde ýaşajak, Deccaly görünjek däle. Oşal adamla da piruz boljak diýipdir Peygamberimiz. Bir moga Deccaly göreýin, "Ay men imanymda gaýym durar, meni da Allah bilmez zag" diýip Deccalyň ýanyna baramaňyz diýipdir Peygamberimiz. Çon şu zamanda men alynmyrny barjak adamlar bolar we alynardym Deccaly diýipdir. Cennetin görüňde, oduny görüňde, beýle edip kökdende öz şübhede bazylary bilen, giň sihri jadusy bilen seni rahat imandan çykaryp koýberer, aýagyny taýdyryp koýberer diýipdir Peygamberimiz. Barman gaçyň Deccalyň diýipdir. Amma Hudaý saklasyn, bilýänmi, şu zamanda Peygamberimiz aýdýarda, "Ekseru ittiba'at Deccal el-Yahudu wen-nisa." Rawahu İmam Ahmed. Deccalyň ýüzüne düşük bir Yahudiler boljak. Ola inşallah taala öwgde bir gurrunda klasda inşallah agzar Yahudlar şu mahallamdan belkim mundan öňçäk Deccalyň geljegini gözleşip otyrlar we Deccaly arka boljak da Yahudiler. Şu mahallamdan Deccalyň geljegine teýýarlyk görüp arka boljak bolup teýýarlyk görüp otyrlar. Amma ýene bir Deccaly beter allanjakly zinanyla diýipdir Peygamberimiz. Zinanyla beter kän allanjak Deccaly. O näme diýip wagşoň ýanyna barmaza rahat boljak ahyrym, guturjak. Amma zinanylaryň bir pis kılıgy, bir gurrun bolanda, bir şawşaw bolanda
Bazım bariya da şu näme göreyin, bir zat işleyin, näme kaşo. Şu zamanda da bir üýşmelek bir şäherde bir zatda da bir habar bolsa, zor ýöne üýş bariýalar şonu görmäge. Şıkkılıkları şomoga diýany ziyanlaryna tamam boljak. Deccal turupdyr da Deccal zuhur etipdir diýip zinanaly üýş barjakly Deccal görmäge, amma hemmiji kafir bolup diýany guly boljakly Deccal. Biz evvel ketmeliýişiňiz Peýgamberimiz "Felyana anhu gaçyň" diýipdir. Dağlarda, derelerde, kış yurtlaryňyzda, owalaryňyzda geziberiň Deccal gelmäke diýipdir. Amma bir moga Deccal'ın girini düşsün näme? Peýgamberimiz şähet aýdyk gidipdir ha Deccal'ın gurrugyny. Yaman zat tabi. Adamyň imany bilen oýnaýan zatda. Dogry Firawnyň afet belasyndan güýçli bir Deccal'ınki. Ya ibadallah fasbutu diýipdir Peýgamberimiz. Deccal'ı ruberu bolup Deccal'ın eline düşseniz, hey bir mugabilinle sabit kadam bolun, onun cennetine ağlanıp, soğuk suuna ağlanıp, ya cehenneminden korkup, imanınızla beraman diptir Peygamberimiz. Ne etmeli? فَلْيَسْتَغِذْ بِاللّٰهِ وَلْيَقْرَأْ فَوَاتِحَ الْكَهْفِ. Yadınızda olsun ey musulman valla. Her bir musulman bilmeli zadi, Sure-i Kehf'in evvelki 10 ayetini Deccal'a satışan mı okuysan, Deccal sana edebilecek işi olmaz diptir. Eğer şu ayetleri okuyasan mı şun cehennem deyip kökediyen sana gözüne cennet görünüp durur, cennet deyip kökediyen cehennem görünür, näme diye apaşkara bolar diptir. Sana deyani sehri cadu edip bilmez. Sure-i Kehf'in başını okuyun diptir. Her cumgada da Peygamberimiz Sure-i Kehf'i evvelinden ahirine okuymaklığı da yani sünnet edip koyupdur. Okuyanda da bir 15 daqiqa, 20 daqiqa vaxtın alya. Heftede bir cumga onun içinde hem o cumgadan o cumga şoňa nur bolar dipdir, hem Deccal'ın fitnesinden asagaman galar dipdir. Etmeli işmeden biri ha. Şu Deccal gelen vaxtında bir adamlan birisi Deccal'ın ruberusuna barmalı boljak diye. Peygamberimizin mübarek hadisi var bu muharatda da. Oham Deccal'ın iyidine düşüp yoran adamla bir musulmanı tutacaklar. Inni Deccal'a ruberu olsan näme etmeli? Şul adam ýaly bolun diýip Peygamberimiz aýdypdyr da. Ol adamy gyssajaklar, ey falany, biziň Hudaýymyza iman getirýärmi, getirmeýärmi? Kim ol? Mesih ben Davud. Yani Deccal'la. Ola adam aýtsak, baba Hudaý boljakmy ondanla? El çekin allanmaň diýjek. Oham ýanky Deccal'ın iýine düşüp ýören adamla hay muny gurmagy durjak. Öldürjek boljaklar. Amma içindäki bir näsel aýtsak öldürmäliň. Akdeýliň Deccal näme hukmedýär? Öz Hudaýymyň ýanyna elçeýliň, kökedeýliň muny diýip oham elinden tutup Deccal'ın ýanyna alyp barjaklar. Deccal mundan sorajak, ey falany diýjek. Men Hudaýdygyma iman getirýärmi, getirmeýärmi diýjek. Ol adam näme diýjek? Dogry Deccal'ın ýüzüne bakyp, bir özi kördünni Hudaý boljakmy diýjek. Senden Hudaý boljakmy? Hudaý bu dünýäde biz görmeýäs. Sen näzire görünýän şu mal bize diýip dogry jogap bermäge durjak. Aýende daha. Oham Deccal qahary gelip vurun şunu diýjek. Qaw edip beriň. Muny diýany vurup, ýenjip, heýbere kötöklep, soňram ýene de turjaklar. Deccal aýtjak, ey falany, inni iman getirýärmi ýa getirmeýärmi diýjek. Amma ol adam ýene gygyrmagy durjak, ey adamlar, baba Peygamberimiz aýdyp gitmäpdirmi bir özi kör Hudaý bolmaz diýip, şu nirde Hudaý bolmaly, nämege allanýaňyz diýip ýene gygyrmagy durjak diýe. Deccal qahar gelip, şo moga diýany eline kılıç alyp, şo adamyň ýeňsesinden vurup, tä dawanda barýança 2 bölüp oklajak diýe. Dogry öldürjek, 2 böljek, bir gapdal beýlek düşjek, bir gapdal beýlek düşjek. Oham Deccal, maňa inanjak dälmi sen diýip, eline kılıjy bilen 2 gapdan ortasından geçecek beýlek şeýler. Oham, ey adamla diýjek, maňa iman getirmeýän adamyň sezatyşy diýjek. Amma
görün men Hudaýdygymy ýene-de gowy düşünjek bolsaňyz, ölüýini de diýreltýändirin men dip, ol adam aýtsak, "Ey falany, tur gel berik" diýjek. Ýa-ni ölüp ýatan adama. Ýa-ni adam iki gatdaly bir-birine seplenipde ýörtüp barjak Deccalyň ýanyna. Deccal aýtsak, "Inni inandyňmy, inanmadyňmy?" diýjek. "Ey Deccal, kezzapdygyň öňküden beterde inandym, ýalançy, bir gözi kör Deccal diýjek." Awam şonda Deccal gaharlanan kişi bolup ýene-de öldürjek bolarda, amma ol adam gıygırjak, "Ey adamla, şu Deccal beni bir gezek ölüp diýreltdi, inni öldürüp bilmeýär meni. Aha gözäňiz" diýjek. Deccalyň bir başarmaýan zady, bir nefer bir öldürüp diýrelse, ýamyşgap öldürüp bilmeýärdi ýa. Aha her näzire men öldürjek bolasyn, başarmarşy, gelin gözäňiz diýip aýtsak ýan adam. Amma Deccalyny öldürüp bilmejegini bilýär. Şondan qahar gelen kişi bolup, "Sen jaýyň cehennem" diýäkany ýakasyndan tutup, oklajak cehennemle garşyn, ol adam gönünüp jennetiň isine düşjek. Peýgamberimiz aýdýar, bir ulu şehitleň biri boljak, olakon şahadat magamyny aljak şol adam diýär. Deccalyň öwünü jur'at bilen korkman, Peýgamber janyň mübarek hadislerini eşden soň, gylygyna ýetik bolan soň, Deccalyň kezzapdygyny bilip, korkman jur'at bilen durjak. Deccal ahirde cehenneme okladym diýjek, amma o jennetiň içine girecek. Deccal Şam şerife garşyn uğrajak. Şam şerifde musulmanlaryň elinepde Hazreti Mehdi aleyhisselamyň feth edip hukumeti däni, şoň musulmanlaryň hukumeti goýuşy bilen şu Şam şerife barjak kulasa. Aham Şam şerife barypdy, şolada da şujura öz Hudaýlygyny iddia edip duran wagtynda hol Mehdi aleyhisselam serwalary bilen Konstantiniýany feth edip durdular. Şumalyň İstanbulyny, şonda şolaň arysyna habar geljek. Ey musulmanlar, öňküden beter olakon afat bela gelipdir. Deccal siziň oglanyňyzy kafir edip ýörtüň ýetiň dip däni habar geljek diýär. Şondan ýanky musulmanlar, ýanky serwallar Mehdi aleyhisselam hemmejikler bile ýerine öwürilip däni Şam şerife garşyn geljekler. Oham bula ulu gurşatjekler Deccal bilen hemmejikler de teýýar, ellerini kılıç alyşyp musulmanlara. Deccalyň da bir tofar serwallary bar. Yahudiler ýerine düşüp ýerler. Arka bolup gelip ýerler. Oham bir gün ertir namazy okyp gurşy başlajak diýip duran wagtlaryna ertir namazy üçin sofuq adan çekip tekbir aýtjak. فبينما إمامهم قد تقدم يصلي بهم الصبح. Şonda däni Hazreti Mehdi aleyhisselam öwe geçipde tekbir aýdyldy, erçi namaz okuljak bolupdy da. Sep bolup musulmanlar durlar. Şonda Mehdi aleyhisselam öwe düşüpde namazyny başlajak. Şomoga başlamaka iz nazala aleyhim İsa ibn Meryem على نبينا وعليه الصلاة والسلام فينزل عند المنارة البيضاء الشرقية دمشق واضعا كفيه على أجنحة ملكين. شما غداني göğünden bir güfürdi gelecek. Musulmanlar Hazreti Mehdi hemmeci yukarılarını özecekler. Görse de yani defeden Hazreti İsa Mesih, İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam her elinde bir pirişten kanatından asylyp da göğünden ýere injek diýär. Dogry peýgamberimiziň aýdýany şo mahal boljak. Hazreti İsa öldürilmäni göğüňe alyp gidildi da. Hudaý Taala ýanky aýatda wady gurrunlar geçdi. Şo moga Deccal bilen indi uruşuljak diýilip duran wagtynda göğüňden Hazreti İsa aleyhisselam her elli bilen bir periştan kanatından asylyp da ýere düşükdi. Dogry ýewde Hazreti Mehdi'ň ýanyna gelip, oham sepde jaýlaşjakdy. Hazreti Mehdi yemşil qahqara liyetaqaddama İsa yusalli bin nas. Bi Hazreti Mehdi däni izleyin sefe girecek diye imam bolup öwüşdi da. Hazreti İsa gelenden soňra ýyde geçecek. Näme dip? Ey İsa sen peýgamber adam, menke ýöne bir weli adam, bir musulman, sen peýgamber, sen gel öwüs imam bolup däni öwüdi ýyde düşjek.
Amma Hazreti İsa aleyhisselam şun iki gerşinden saklap, ey Mehdi, git ödün imam bol, fe inneha leke uqimet. Biz namaz sana üçün tekbir aydıllı ahirim. Sen imametin üçün tekbir aydıllı. Gel ödün imam bolaver deyip, Hazreti Mehdi aleyhisselam imam bolup da, Hazreti İsa peygamber şun idine düşecek. Şun idine iktida edecek. Bu ümmetin ulukun iftiharatlarının biri. Ki ümmetin bir tanesi imam olmalı, geçen peygamberlerin birisi onun idine iktida etmeli. Tekrimetallah hâzihil ümmeh. Hudaýyň ulukun birin kerameti şu. Hazreti İsa peygamber olsa da, ey Mehdi, bu namaz sana üçün tekbir aydıllı, sen özün imametin bilen bol, men sana iktida edecek deyip imam olsa, idine düşecek diye. Ve Hazreti Mehdi imam olacak diye. Hulasa Hazreti Mehdi namaz okuyup, erti namazı, ulu musulmanlar bilen namaz okuyacaklar, hani salamlaşmağa, görüşmeye vakti yok. Näme deyip, Çonnäni şähriň daşynda, yani kafirler, Yahudiler, Deccal vuruşacak bolup teýýar bolup gelip otyr ahirim. Şonda Hazreti İsa, musulmanlar teýýar mıňyz diýjek. Musulmanlaryň hemmejigi teýýar biz diýjek. Ferwalla teýýar mıňyz? Hemmejigi teýýar biz diýjekler. Şondan Deccala garşy uğrajaklar. Şäherden çykdylamy çykdy. Hazreti İsa aleyhisselam yankı kafirlerin yanına karşı gidecek. Şonda Deccal öňde da men Hudaý deyip birden gördi Hazreti İsa we musulmanlaryň arasynda Hazreti İsa'nın haybatinden korkup edip yürünüşine utanıp aslında duz suwa atılanna eriyen ýaly bolup erimäge durjak diye Deccal'ın özi. Hazreti İsa'nın haybatinden korkup su bolup erimäge durjak diye. Amma Hazreti İsa aleyhisselam şoň ýanyna kowlap ahirde da Demeşkiň bir Lut diýen gafasyna tutjak. Ohom inne li fike zarbatan lam tasbiqani biha. Ey Deccal, şumada çellin bir zerbämi saklap ýan hiç kime vuramak, şu zerbämi sana vurjak bolsaklap otin, şuň kun sana vurjak diýjek. Kılıcı bilen Deccal'ı bir grupta Deccal'ı şolada tikke edip öldürecek diye. Hazreti İsa aleyhisselam ezbes haybeti va peygamber adam bolansan heminki burnundan ağzından dem çıkanna Yahudilerin üstüne düşüp däni her demi ki Yahudilerin üstüne düşüye Yahudiler hotma ölüp yıkılışıp ölüp yatıverýänmişdikler. Oham şondan ey musulmanlar başlan vurşy bir Yahudi de koyman aýryň dipden Hazreti İsa buyruk etjek. Ol serwazda Hazreti Mehdi hemmejikler vuruşmaga durjaklar. Onu vuruşturacak. Amma Hudaý Taala'nın nusrety kömegi bilen Yahudilerin barsyny kırıp aýyrjaklar. Olaň başlygy Deccal evvelin adam ölen soň hemmejiniň yüreginde korku bolan soň bir jallarda boljak da musulmanlar keyfini öldürmäge durjak Yahudini. Keyfini öldürmäge durjak. Peygamberimiz aýtýarda: "Tuqatiluna al-yahuda fatusallituna alayhim hatta yaqula al-hajar lil-muslim hada yahudiyyun faqtulhu." Rawahu ash-Shaykhan al-Lu'lu wal-Marjan. Siz şu zamanny Yahudiler bilen vuruşarsyňyz diýipdir Peygamberimiz. Ahirde de Yahudiler kaçıp sıfıp bir daşın aňyrsynda, bir ağaçyň bagyň aňyrsynda, diwaryň aňyrsynda nerde barıp bokunsa bara, şu daş kıygırmaga durjak. Ey musulman, men arkamda bir Yahudi var, gelşin öldürsün diýip diwar daş demir kıygırmaga durjak diye. Bir Yahudi goýman kırıp aýyrjaklar saňa şon bogy diýipdir Peygamberimiz. Aham şondan Yahudilerde zır dargadyp hemmejini aýrandan soňra Hazreti İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam ki Hudaý Taala Kur'an'na ve innehu la'ilmun lis-sa'ah Zuhruf surasyna aýdýa Hazreti İsa kıyametin bir alamatydyr diýe. Kıyametin alamaty boljak şol. Kıyametden öňçek Deccal Mesih'i öldürjek, aýyrjak aradan Hazreti İsa Mesih. Oham on fermanlaryny Kur'andan sonra İsa aleyhisselam inni musulmanlar bilen salamlaşmaga durjak.
Hazreti Mehdi bilen, Fervanlı bilen, yeke başka yurtlardan musulmanlar gelip Hazreti İsa bilen salamlaşacaklar. Hazreti İsa her hayfının cennette caylarını aytıp verecek. Ey falani, berekella, Hazreti Mehdi'nin arkası olup, servadı oldun. Sen cennetil Firdevs'ta falan yerde cayın vardır. Boşluk deyip boşlayacak. Ey falani ova, siz deccala aldanmadınız. Sizin cayınız cennette falan yerde deyip, her hayfının cennette barcak yerlerini çelleyin boşlayıp aytıp verecek. Şey deyip de musulmanlar bilen görüşüp, salamlaşıp durmağa, göğünden Huday Teala taraftan ilham gelecek. Ey İsa, inni deccalın olakon yine bir afet bela sizin öğünüze gelli ki inni ölüşüp, vuruşup da öğününe durup bilmeyeniz, kaçın gidin dağlara çıkın deyip Huday Teala taraftan buyurup gelecek. O kim? Ye'cuc Me'cuc gelecek. Kaf dağını deşip de Ye'cuc Me'cuc musulmanların üstüne yer yurda yayrap yani himme zatlar dargadıp bariyalla, iyi biçip bariyalla aslan öğünü durup bolacak değil. Huday Teala İsa aleyhisselama aytacak, git musulmanlar bilen gidin dağlara, Tur dağına çıkın, ondan bukundan durun, on öğünü durup bolar ya Allah diyecek. Hatta şolun vahşigerdiği bir evde hani gurrunu öler, hemin deryasayı Hazar var. Şun bir başından girecekler, Peygamberimiz aydiya, deryasayı Tabariye diye, Buhayratut Tabariye, yani deryasayı Hazar. Şun bir kaptalından girecekler bir gurusi. O kaptalından çıkanla deryada bir qaçsa suğa alacak değil. İkinci gelen taifa şu deryadan geçenine, ola näme diyecek? Ey bir vaqtda aşılada bir suv yatan bolmaly, palçık görnýärdi diyecekler. Şu kadar dünyanın yüzünde su koyman, derya koyman, bağ koyman, ot koyman, zır dünyanın yüzünü helak edip başlayacaklar. Hatta yılan içiyanla vazi imağı duracaklar. Özleri de insan bir yani.